Bugün karoçı kuhyany oğlanlar var belimde aldık. Bir doktor var. Ne fehvet doktor. Karoçı bir nahar edýär. Muň ady näme bro? Berde et dogradın, awo berde petir dogradın, awo berde kefir. Awo näme bu naharın ady? Naharın ady näde? Kurtop. Nirän nahary? Täjikliň napsanal nahary kurtop. Awo dostlar araňyzda bilýäniňiz bolsa ýazyň ýokman. Ýöne ýagyny ilki gowurlaýan, awo dogrulýan. Petir dogrulýan, ýöne da kefir hem goýulýan. Karoç taýyn variantym görkezýär säder. Ne diyeyim? Anna tuwala thyja moktur bay bo. Ene kurtap. Brom, elga masyn kurtap mı? Kurtop. İşte açık olsun. Awa ana işte açık olsun. Yusuf, işte açık olsun. Da oğlum.